elbette sagdyn nesil gazanmak üçin hem sagdyn beden gerek. Şonuň üçin biziň ýurdumyzda gyşky görnüşleri bilen meşgullanmak üçin dürli mümkinçilikler döredilip berilýär. Gyşky oýunlar sport toplumunda sportyň gyşky görnüşleri bilen hem meşgullanmaga uly mümkinçilikler döredilen. Sportun gyşky görnüşleriniň düzümine short track, çaýbel hokkey boýunça figurly oýun buzda tipmak sporty ýaşlaryň arasynda giňden ýaýbanlanýar. Gyşky oýunlar sport toplumunda her geçirilýän çärelerde türgenler görkezme çykyşlaryny geçirýärler we tälimçileriň aslynda ýaş türgenleşip geçýärler we bedenlerini berkidip ussat türgenler bolup ýetişýärler. Halkara ýaşlara gatnaşýan türkmen türgenleriň gazanýan üstünlikleri, ýeňişleri bu ulgamda durmuşa geçirilen aýdyň suwtnamasydyr. Bularyň ählisi Türkmenistanyň dünýä derejesinde sport döwlet höküminde awraýynyň hasta ýokarlanmagyna ýardam edýär. Şonuň üçin hem arkadan görüldüsi, sagdyn durmuş ýörelgesi bilen ähli ildeşlerimizi, watandaşlarymyzy gyşky oýunlar sport toplumyna bedenini we saglygyny berkitmek üçin sport bilen meşgullanmaga çagyrýar. Bize şeýle ähli şertlerimi, mümkinçilikleri döredip beren türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagyly gahrman Serdarymyza köp sag bolsundan aýdýar. Goý gahrman arkadagyly gahrman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun, bilet başlary aman bolsun. Men Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetining Gyşky oýunlar sport toplumynyň hünärmeni Bäwul Bayramuradowa berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne garaşsyz baky betarap Türkmenistan bedew batly atmiradyň mekanip atlandyrylan ýerimizde sport ulgamyny sürmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogurlaryň biri bolup durýar. Bedew atly ösüşler bilen dünýäni haýrana goýan Türkmenistan ýurdumyzda ähli ulgamlarda bolşýaly hem sport ulgamyna da hem kämilleşdiriş işler giňerimde alınıp barilýar. Gahrman arkadagyly gahrman Serdarymyzyň saýasyna biziň her birimiziň ajaýyp sport desgalaryna zähmet çekmegimiz üçin hem de ýaş nesillerimiziň sportyň köp ugurlaryndan bilim almaklary, türgenleşip geçmekleri üçin bize geň mümkinçilikler döredilýär. Şular ýaly döredilýän mümkinçilikleriň netijesinde sport ulgamy hassa dabarlanýar, şan şöhrat ýokary göterilýär. Türkmen türgenler iri halkara ýarışlaryna gatnaşyp Atawatanmyzyň sport awraýyny şan şöhratyny ýokary göterýärler. Gahrman arkadagyly gahrman Serdarymyzyň alyp barýan beýik tutumly işleriniň aňyrsynda halkymyzyň, el ýurdumyzyň parahat ýaşaýşymyz bolup durýar. Ösüp gelýän ýaş nesillerimiziň her biriniň bagtly bagçar durmuşda ýaşamaklary, sagdyn kemale gelmekleri üçin geň mümkinçilikler döredilýär. Ösüp gelýän ýaş nesillerimiziň döwrewap bilim almaklary, sport bilen meşgullanmaklary hem de ilim, bilim bilen döredilýär bilen öz işlerini dowam etdirmekleri üçin ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzyň ähli ýerlerine täze döwrewap dünýäniň ularına gawat gelýän sport desgalary, sportyň köp sanly görnüşlerinden izgidäli türgenleşik sapaklaryna geçip
Türkmen sportunyň şan şöhratyny ýokary göterýärler. Ähli mümkinçilikleri bolan gyşky oýunlar sport toplumymyzda Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň sport mektebiniň 2013-2016-njy ýyllarda doglan türgenleriň arasynda şaýbal hakkay görnüşi boýunça sport mektebiniň açyk birinçiligi geçirilýär. Her bir geçirilen toy bayramlarda türgenler özlerinin görkezme çykyşlary bilen çykyş edýärler. Ýurdumyzda gurulýan geňgerilme sport ýarşlary watanymyzyň dünýä derejesinde awraýynyň ýokarlanmagyna uly ähmiýeti eýedir. Şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadamyza, gahryman serdarymyza köp sag bolsunlarymyz aýdýarys. Goý gahrman arkadamyzyň, gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak, tutýan tutumly işleri hemişe rawaç bolsun. Bugün biz size sportun short track diýen gyzykly we tiz sport görnüşi barada gurrun bermekçi. Short track näme? Buzda tizlik bilen yglamak sportudur. Oyunçular ýöreýti buzly meýdançasyna köplenç 111 metrlik tegelek ýol boýunça bäsleşýärler. Bu sport görnüşi tizligi, taktikany we çalt karar bermek ukuwyny talap edýär. Short track her bäsleşikde bir näçe ylgawçylar bir wagtda ýola çykýarlar. Short track sportunyň taryhy bu sport görnüşi ilkinji gerek 20-nji asyrlaryň ortalaryna meşhur boldy we soňra halkara derejesinde ýaşlar geçirilýär. 1992-nji ýylda short track Tomsk Olimpiya oýunlarynyň resmi sport görnüşi hökmünde kabul edildi. Şondan bäri ol dünýäniň durly ýurtlaryna meşhur boldy. Biziň ýurdumyzda bolsa short track sporty dünýä sportlarynyň täze görnüşleriniň biri hökmünde ýygyderli ösdirilýär. Okumdan boş wagtlarym sportun short track görnüşine gatnaýaryn. Meniň tälimçim Ulamaly we Ayhanym Saparymdan bu sportda bir ýyl bäri meşgulanýaryn. Biz bu sportda ylgaýas, bökkäs, bir näçe ýarışlar geçirýär. Öňümizde geçiriljek ýarışlara taýýarlyk geçýär. Biziň sportumyzyň esasy buzyň üstünde çalt ylgamak. Ylgamagyň bir näçe görnüşleri bar. Masal üçin böküp ylgamak, gararykkan ylgamak we şoňa meýleş görnüşlerden ibaret bolup durýar. Bizim turganlaşymyz 2 sagat dowam etýär. Biz şol 2 sagatyň dowamynda bir näçe hereketleri gaýtalaýar. Men Türkmenistan çempionat ýarışynda birinji ýere eýe boldum. Short track sportumyzda köpçüligiň ylgamak hem-de jüwitliň ylgamak görnüşleri bar. Bize şeýle şertleri mümkinçilikleri deredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýar.
burada tipmek. Burada tipmek turgandan ulu güýçü we çalafynlyk talap edýär. Bu sport miştalar berkidýär. Sportun şeýle görnüşi bilen meşgullanmak çağada kiçilikden durnuklylyk we çydamlylyk terbiýeleýär. Sport mektebinin turgany Rahman Hojamyliýew. Men bu ýylyň üstüne 3 ýaşymdan bäri turganlaşýan. Meniň tälimçim Wahitova ýani Mihalna. Men 2023-nji ýylda geçirilen Özbekistan Respublikasyna Taşkent şäherine geçirilen ýarşa gatnaşdym we birinji orna nasip boldum. 2024-nji ýylda geçirilen Taşkent şäherindäki ýarşa gatnaşdym we ikinji orna nasip boldum. 2023-nji, 2024-nji, 2025-nji ýyllarda geçirilen çempionatlara gatnaşdym we birinji orunlary eýledim. Biz buda çykmazdan öň gyzyrjy maşklary ýerine ýetirýär. Öňümizde geçiriljek ýarşlara taýynyp görýär. Biz günüň dowamyna 3 sagat turganlaşyklar geçer. Birinji tapgyrda gyzyrjy maşklary ýerine ýetirýär. Ikinji tapgyrda buzyň üstüne bökmeleri, pırlanmalary ýerine ýetirýär. Üçünji tapgyrda tanflamyzyň üstüne işleýär. Buzyň üstüne 6 sanak emel ibaret bolýar. Olar Aksel, Salkov, Friedberger, Flip, Tuluk, Lutz, Aksel, Salkov, çylşyrymly emeller bolýar. Öňümizde geçiriljek ýarşlarda tanflamyzyň üstüne ul depini turganyş geçer. Xitay Halk Respublikasyna geçirilen okuw turganyşyna gatnaşdym. Daşarurdan gelen tälimçiler bize bökmeleri, pırlanmaları, emelleri öwretdiler. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahrman, arkadagly gahrman Serdarymyza köp sağ bolsun aýtýar. Goý olaryň janlary sag tutýan tutymly işler elmi dama rowaj alsyn.
adım Selvi. Men 75-nji mekdepde okuýar. Men Gyşky Oýunlar sport toplumyna gatnaýar. Men 3 ýaşymdan bäri bu sport bilen meşgullanyp başladym. Meniň tälimçim Karimo Elina Radikovna. Ol bize bu tipmagy we türlü hereketler etmäni hem öwretýär. Biz gorkazma çykyşlary gorkazdyk we bu gorkazlan çykyşlarynyň esasyny tejribelerimiz artdyrýarys. Biz ýaş turganlary bu sport bilen meşgullanmagyna uly şertler döredip berýän Kahraman Arkadaly Kahraman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Salam, meniň adym Berdiýewa Aynur. Men buldy tipma görüşine gatnaýan. Meniň tälimçim Karimowa Elina. Bize buzy her hil tirsimleri öwredýärler. Buzy tipmagy, bökmegi, pırlanmagy hem öwredýärler. Men 2023-nji ýyly Aziýa oýunlaryna gatnaşdym. Ol ýaşda bolsa men öz gowy netijelerimi görkezdim. 2024-nji ýylda bolsa Taşkent şäherine 2-nji ýer eýeledim. Biz turgunlaşymyzy Gyşky Oýunlar sport toplumyna geçýär. Turgunlaşymyz 2,5 sagdyna dowam edýär. Biz turgunlaşykda bökmegi, pırlanmagy, tipmagy öwredýäs. Öňümizde geçiljek ýarşlara hem uly depinne taýýarlyk görýäris. Bize şeýle şertleri mümkinçilikler döredip berýän Kahraman Arkadaly Kahraman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys.
berqarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwründe ýurdumyzyň sportyň ähli görnüşleri bilen bir hatarda buwda figuralaryň tipmak sporty hem giňden ösdirilýär. Gyşky oýunlar sport toplumyny turganlyk işlerine geçýärler. Ýaş turganlar halkara ýaşlaryna gatnaşyp ýurdumyzyň adyny üstünlikle çykyş edýärler. Bu sportun görnüşini ýurdumyzda uly gelejeginiň bardygyny görkezýär. Bu da figuralaryň tipmak sporty diňe bir bedeni ösdürýän sport däl, eýsem ýaş nesiliň ruhtaýdan ösmegine hem ýardam berýär. Bu da figuralaryň tipmak sporty gözelligi, ruhy belentligi we sporta bolan söýgüni birleşdirýän täsirli sport görnüşidir. Türkmenistanda bu sportun ösmegine döwlet derejesinde ulunç berilýär. Gelecekde ýurdumyzyň ýaş turganlarynyň halkara derejesindäki üstünlikleriniň haskem artjakdygyna ulananmar. Bu bolsa sportyň esasanam bu da figuralaryň tipmagyň ýaş nesiliň durmuşyny mühim orun eýelýändigini tasdiklaýar.
Assalamu alaykum berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne gakrman arkadagymyň arkadaly gakrman terdarymyň peşkeş beren bagty ýardamanasynda eşretli durmuşyň hödüýüni görüp ýaşaýan mähruan iýleşler, gaderly sport can koýarlar. Biz siziň her biriňizde alp barýan işleňizde üstünlükler, rowaşlar tüýsürýärmizden arzu edýär. Maşgalaňyzyň awadan bolmagyny, maşgalaňyzda elmedama arskal bereketiň hasan bolmagyny tüýsürekden arzuwlaýar. Ine şeýle ýakymly arzuwlar bilen gepleşimiziň başynda halkymyza bagty ýardymçy peşkeş beren gakrman arkadagymyda biz ýaşlar üçin okumagy, öwrenmäge dördüp berýän ägirt uly mümkinçilikler üçin gakrman arkadagymyda arkadaly gakrman terdarymyda köp sag bolsun aýdýar. Gakrman arkadagymyň arkadaly gakrman terdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri udak bolsun. Ine şeýle ýakymly arzuwlar bilen biz sport ýaýlymynyň dörejülük topor tarapyndan taýýarlanýan gepleşigimiziň nowatdaky sanynda başlaýar. Biz bugünkü gepleşigimizi Mähruan bilim hojamyz bolan Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň ýazgy etmegi makul bilik. Elbetde bu ýerde sportyň 46 görnüşi boýunça ýokary derejede türgenleşik işleri alınıp barlýar. Elbetde beýleki ýokary okuw mekdeplerine bolşýar. Biziň ýokary okuw mekdebimizde de bir näçe fakultetler galy bersede 13 tane kafedra gereket edýär. Ýani 3 tane kafedra degişli bolan 13 tane kafedrada ýokary derejeli işler alınıp barlýar. Hemde talip ýaşlanmada alim bilim berliýär, hemde geljekki tejribeli sport hünärmenleri, sport ugrundan işlejek tälimçiler taýýarlanýar. Elbetde şol alınıp barlayan işleň içinde de aýratyn bir görellili kafedralaryň biri hem jemgyýete öwreniş ilmleri kafedrasy bolup durýar. Elbetde beýleki ýokary okuw mekdeplerine bolşýar. Biziň ýokary okuw mekdebimizde de jemgyýete öwreniş ilmleri kafedrasy hereket edýär. Adyndan belli bolşýar. Elbetde bu kafedrada jemgyýetçilik ilmleri boýunça talip ýaşlanmada ilim bilim berilýär, hemde şol ilimler boýunça talip ýaşlanmada ýurdumyzda geçirilýän bäsleşiklere, internet olimpiadalaryna ýokary derejede gatnaşýarlar, hemde bayraklar onlara münasip bolmagy başarýarlar. Elbetde şu kafedraň alyp barýan işler hakynda biz size bir näçe maglumatlary şuňky gepleşigimizde ýetirer. Biziň şuňky gepleşigimizde gatnaşan maglumatlarymyz Jemgyýet öwreniş ilimleri kafedrasynyň maglumatlary, ýani Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň uly maglumy Gulnaz Gurbanowa, hemde Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň maglumy Guljamal Ataýewa. Hormatly maglumlar, sizi şuňky gepleşigimizde hoş gördük. Gulnaz maglum gepleşigimiziň başyny elbetde siz bilen başlasak. Şu ýokary okuw mekdebimizde Jemgyýet öwreniş ilimleri kafedrasy hereket edýän adyndan belli bolşýar. Elbetde şu kafedrada Türkmenistanyň taryhy dersinden hemde hukuk ugrundan galy bersede talip ýaşlanmada bir syýasy düşünjelerini artdyrmak üçin ýöretene syýasy sapaklaryň hem alınıp barýanlygyny buýsonçylan bellemeli. Umuman aýdanmazda bir jemgyýet üçin möhüm bolan ilimler boýunça häzirki wagtda siziň kafedraňyzda ören tejribeli professor maglummlar, öwrenji maglummlaryny täkmet çekýändigini buýsonçylan bellä geçmeli. Gelin şoň üçin gepleşigimiziň başynda şu kafedranyň aýratyny hem de haýsy ugrlardan, haýsy derslerden ýaşlara sapak berilýänligi hakynda da maglumatlary ileşlenmeli bilen paýlaşalım. Hawa dogrudan hem garaşsyz bakwy tarap Türkmenistan Bedewbatly Atmuradyň mekany ýylynyň ilkinji günlerinden başlap dogrudan hem biziň institutymyzyň talip ýaşlary uly öňüçlükleri, üstünlükleri eýe bolýarlar. Biziň institutymyzyň kafedralarynyň içinde Jemgyýete öwreniş ilimleri kafedrasynyň professor maglummlar tarapyndan bize bilim alýan talip türgenlerimize bir ýokary derejede jemgyýetçilik sapaklary okudylýar, öwredilýär. Umuman jemgyýetçilik sapaklarynyň arasynda tarih dersiniň okudylmagy, siýasat öwreniş dersiniň, filosofiýa dersleriniň okudylmagy bilen talip ýaşlarymyzyň bir ösüp gelýän aň düşünjeli ýaşlar bolup ýetişmekligi üçin, olaryň bir jemgyýete peýdaly adamlar bolup ýetişmekligi üçin hasa ähmiýetli bolup durýar. Kafedramyzyň ýolbaşy maglummlar tarapyndan dürli ugrlar boýunça geçirilýän olimpiadalary talipler işçiň taýýarlanýar. Muman ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň arasynda geçirilýän dürli ders bäsleşiklerini, şonuň bilen birlikde halkara ders bäsleşiklerini taliplerimiz işçiň gatnaşyp bayrakly orunlara münasip bolýarlar.
Munun üçin bolsa kafedranyň mugallimleri ýa-da taýýarlyk işlerini amala aşyrýarlar. Mundan başga ilmi işler alyp barmaklyk boýunça da taliplere bir ýolbaşçylyk etmek, olary bir sport beden terbiýe ugur boýunça täze ilmi açyşlary amala aşyrmak boýunça ýörüte işler alınıp barylýar, olary bir dörejilik bilen meşgullanmaklary üçin ýardam berilýär. Umuman kafedranyň düzüminde okudylýan dersler häzirki wagtda talip ýaşlaryň bir giň dünýä garaýşly hünärmenler bolup ýetişmekleri üçin galy bersede dürli ýurdumyzda geçirilýän ilmi maslahatlara gatnaşyp bir öz pikirlerini dolu aýdyp bilmekleri, öz ilmi pikirlerini, ilmi garaýşlaryny suwd edip bilmekleri üçin professor muallimlerimiz ýakyndan ýardam berýär. Ýurdumyzda ýygy ilmi maslahatlary geçirilýär. Muňa bolsa kafedramyzyň mugallimleri hem-de kafedra mugallimleriniň ýolbaşçylygyna talipler öz ilmi makalalary bilen gatnaşýarlar. Hem-de öz ilmi işler boýunça çykyşlary amala aşyrýarlar. Mundan başga da ýurdumyzda ýokary okuw mekdepleriniň arasynda dürli ugurlar boýunça geçirilýän bireýin päsleşiklerini taliplerimizin bir işçen gatnaşmaklygy, ýokary netijeler gazanmaklygy bizi hassa buýsanýar. Elbetde institutumyzda bilim alýan talip turganlarymyzyň diňe bir sport beden terbiýe ugrunyň ýokary derejede bilim almak bilen çäklenmän eýsem olaryň bir ýurdumyzyň alyp barýan syýasatyny düşünmekleri hem-de öz goşantylaryny goşmaklary üçin hem kafedra tarapyndan ýokary derejede işler amala aşyrylýar. Bundan başga da her hepdäniň dowamyny dürli döredicilik işler alınıp barylýar. Ýurdumyzda ýerleşýän dürli muzeylere ýygy gezelençler gurulýar. Talip ýaşlarymyzyň şol muzeylere gezelenç syýahatlarynyň gurnalmagynyň özüne de bir ullakan ähmiýet bar. Sebäbi talip ýaşlarymyzyň şol dürli muzeylere baryp görüp tanyşyp bolmaklary, öwrenmekleri, türkmen milli mirasy barada gadim däp desurlarymyz barada galy bersede garaşsyzlyk ýyllaryna gazanylan milli gymmatlyklarymy barada maglumat almaklary, ony ýakyndan tanyşyp bolmaklary eýem aň düşünjesiniň ýokary derejede bolmaklygyna ýardam berýär. Okuw ýylynyň dowamyna meden taryhy ýadygarlyklary şolar wagtyň özünde dürli muzeylere gezelençler ýygy amala aşyrylýar. Ne doğrudan hem Gülnaz muallim ören yerlikli bellak geçtiňizine ýygy şu talip ýaşlarymyz bilen bir ýörüýte gezelençleriň gurnalmagy, ýörüýtene syýahatlaryň bir gurnalmagy, talip ýaşlaryň bir düşünjesiniň hasam artmagyna bir aýratyn ähmiýet berýän esasan şu türgenleriň ýurdumyzyň taryhy bilen ýakyndan tanyşmak üçin hemme şertler, mümkinçilikler döredilip berilýän. Bize ýaňy ýakynda biz bilýäsine bir näçe ýurdumyzda kereket edýän tarih we ulkan öwrenç muzeýlerine, ýani beýleki tarih muzeýlere de ýygy milli muzeýlerimizde de ýygy ýörüýte gezelençler talip ýaşlaryň arasynda meýilname esasynda gurnalyp durny Türkmenistanyň bilim ministrliginiň ýörüýte tasdiklan meýilnamasy esasynda talip ýaşlaryň arasynda şeýle gezelençler ýygy geçirilýär. Hemme ýaňysy dogrudan söýüňizde ýerlikli bellak geçdiňiz ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň
talip ýaşlarynyň arasynda dürli dördüjülük bäsleşikleri geçirilýän taryh ilmine degişli, ýani jemgyýetçilik ilmlaryna degişliğine ýürütü ýygyderli bäsleşikler, ýani biziň milli bayramlarymyz münasibetlik hem bäsleşikler alınıp barýan şol bäsleşiklere de siziň kafedraňyzda rahmet çekýän muallimlerimiz galy berse, siziň kafedraňyzda ilim bilim alýan talip ýaşlarymyz hem ýygyderli gatnaşyp bir öz hünär ustatlygyny hasam kämilleşdirýän bu ýson üçin belli geçmeli. Muallim gepleşigimiziň şu ýerine bir aýratyn bellemeli milli mirasymyzy ösdürmäge ulokan ünsüýerliğine ýylymyzyň adam garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedewatly atmaradyň mekany ýyl diýilip atlanýarlyny gönnün gönüşli jemgyýete öwrenç ilmler kafedrasy bilen bir ýylymyzyň adygem bir baglanşyklar sebäbi milli mirasymyzy wagt etmekde jemgyýetçilik ilmlarynyň bir aýratyn ähmiýeti eýedigini belli geçmelini şu wagtda da alınıp barýan işler hakynda belleseňiz sebäbi häzirki wagtda ýürütü mailnamalar tasdiklanýan Türkmen bedewynyň milli bayram münasibetli ýa-da şol ýylymyzyň adyny hasam bir wasp etmek münasibetli hem ýürütü bäsleşiklerini ýokary oku mekdebimizde geçirilip duranlygyny bu ýerden şulan bellemeni şular hakynda da belli geçdiňiz. O doğrudan hem Türkmen behişti bedewlerini elbette ähli döwürlerde hem şahirler tarapyndan wasp ýetirilip gelinipdir. Türkmen milli mirasy, milli gymmatlyklary ata-babalarymyz tarapyndan häzirki günümizde çelli öz gymmatlygyny ýitirmän ýerli. Umumyň ýylymyzyň adyndan hem belli bolşy ýaly Türkmen behişti bedewleriniň gymmatlygyny biz talip ýaşlara düşündirmek, talip ýaşlara wagt etmek bizim üçin bir uly wezipe bolup durýar. Kafedramyzyň içinde beden terbiýanyň we sport hukuk esaslary dersiniň geçirilmegi, şol dersiň içinde hem atçylyk we atly sport hakynda kanunyň talip ýaşlara öwredilmegi, ýa-da şol atçylyk bilen baglanşykly atly sport ýarışlarynyň guralmagy, onuň düzgünleri bilen bagly dürli sapaklar taliplara öwredilýär. Bu bolsa gadimden gelýän milli mirasymyz bolan ahalteke bedewleriniň bir gymmatlygynyň näme derejededigini eýsem kanunçylyk ähmiýetiniň bir ýokary derejedeligini hasy ýene däwirgedek aýdym görkezýär. Türkmen behişti bedewleri Türkmen milli gymmatlyklarynyň milli mirasymyzyň bir aýrylmaz bölegi bolup durýar. Maktumul Pragynyň belleşi ýaly ol nämedir adam kibi syzýar diýip belleýär. Dogrudan hem behişti bedewlerimiz Türkmen ýigidiniň hem işe ýaxşy gününe de ýaman gününe de ýanyna ýollaş bolupdyr. Türkmen bedewi ýyllar geçdi öz ýynnamlygyny, öz gözelligini ýitirmän ýelipdir. Häzirki wagtda dünýäniň ýüzünde Türkmen ahalteke bedewleri özüniň ýynnamlygy, gözelligi bilen aýratyn tapawutlanýar. Munyň mysal hökmünde ahalteke bedewleri atlar bezemek däpleriniň adamzatyň maddi meden mirasynyň UNESCO-nyň sanawyna girizilmegi muňa aýdym mysal bolup durýar. Umumyň Türkmen halkynyň milli mirasy diýenimizde gelin gyýlarymyzyň eliniň hünäri bolan milli hallarymyzyň milli nagyşlarymyzyň ýokary derejede orun almagy, dünýä ýüzünde bir şöhratly taryhymyza goşmagy bizi hassa buýsandyrýar. Sapaklaryň dowamyny elbetde gahrman arkadagymyzyň bedewatlar bilen bagly atalyk kitaplarynyň uguralyp ýygyderli talip ýaşlary bilen sorag jogaplar geçirilýär, guramaçylyk işler alınıp barylýar, ýürüte gurnoklar amala aşyrylýar. Ine bedewatlarymyzyň bayram bilen baglaşykly geçiriljek halkara ilmamal maslahatlarda hem kafedranyň muallimleri hem de talip ýaşlarymyz ilmi nutuklary bilen ýokary derejede taýýarlyk görýärler. Mundan başga ýurdumyzyň ýokary oku mekdeplerine bedewatlarymyz bilen bagly Garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedewatly atmaradyň mekany ýyly diýen şygar astyna dürli ilmamal maslahatlar geçirmekligi meýilleşdirilýär. Häzirki wagtda biziň kafedramyzyň muallimleri hem şol geçiriljek ilmamal maslahatlara öz ilmi makalalary bilen ýokary derejede taýýarlyk görýärler. Mundan başga talip ýaşlary bilen bedewatlarymyzyň bir aýratynlygy, olaryň bir ösüş aýratynlygy galy bersede hormatly prezidentimiziň atalyk kitaplaryndan dürli sorag jogaplar alşylýar. Umumyň taliplaryň bir göz ýetiminiň hassa giňelmegine
qoşant goşýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasynyň elan eden Türkmenistanyň ýaş alimler bäsleşigine hem kafedramyzyň Halipa muallimi Aman Miwi Gylyjewanyň ýol başçylygyna talibimiz ýurdumyzyň ösüşlerini bir görkezýän öz ilmi işi bilen gatnaşýar. Bu ilmi işi alyp barmak bilen eýsem ýurdumyzyň bir gadymdan gelýän milli mirasy hem de ýurdumyzyň bir geljekde talip türgenler tarapyndan ilmi nukdaý nazardan ösürilmeli işler barada giňişleýän maglumatlar berilýär. Ýurdumyzyň milli mirasyny talipleriň bilmegi, öwrenmegi, düşünmegi hasa zarur bolup durýar. Sebäbi talip türgenlerimiz ýurdumyzyň öz için galy bersede daşary ýurtlarda geçirilýän dürli sport ýarışlaryna gatnaşyp şol ýerde öz türkmen halkymyzyň milliligi, medeniýeti barada söhbetdeş bolýarlar. Sport bu dostluk diýär. Sebäbi sport hem ýarış hem dostluk hem ol ýerde ýarışmak bilen bir hatarda özara medeniýetler däp desurlary barada söhbetdeş bolmaklyk. Şolar wagtyň özüne türkmen halkynyň gadymdan gelýän milli mirasyny bir dünýä ýüzüne bir äşgär etmekde uly ähmiýeti eýe bolup durýar. Elbette malum doğrudan öğren yerlikli belli geçtiğiniz şu yurdumuzun talip türgenlerinin yurdumuzun tarihi bilen gazıklanmagy, yurdumuzun ösüşleri bilen gazıklanmagy bizim hemmemizin buytoncumuzu, goncumuzu artdyrýan, yurdumuzda da şu halkara yarışlar geçirilenine de bizim milli mirasymyza ullokan sarpy goýulýanyny, tarihimizde öğren ullokan sarpy goýulýanyny görmek bolýan şu açylış ýapylyş tabaralary alınıp barlanyny da bir yurdumuzun tarihi kadanan üstünlüklerini ya yurdumuzun tarihte amal aşıran işlerini bir wagt edýän milli mirasymyzy wagt edýän ýörüýtü çykyşlar görnolýar ýa-da bizim milli mirasymyzy bizim milli egilmaşlarymyz hem bir bütün dünýäde wagt edip görkezýär diýsek ýerlikli bolar. Şoň üçin türkmen türgenleri islenlik döwletli bolanlaryna bizim milli mirasymyzy esasy wagt edijiler bolup durýar. Bizim şoň üçin türgenlerimiz alyp barýan türgenleşik işlerine de üstünlükleri rowaşyklar tüýsüremizden arzu edýär. Ne elbetde her bir häkärde däkme çeken iýleşlenmesi üçin hem şertler, mümkinçilikler döredilip berilýän şu muallimleriň halal däkme çekmek üçin hem şertler, mümkinçilikler we biz şu gepleşiklenmede ýygyderli ýaly edemizde de muallimlerimizden buýsanmak bilen şu döredilip berilýän mümkinçilikleri ören ullokan baha berýärler. Olar öz ýürek sözlerini tolgunmak, buýsanmak bilen beýan edýärler. Dogrudan mene şu gün bir haýsy kärde däkme çekýän iýleşimiz bilen hem tököteş bolsaň, olar buýsanmak, gonmak bilen ýurdumyzyň ösüşlerini, özleriniň halal däkme çekmek üçin hem şertleriň döredilip berilýänligini belläp geçerler. Siz hem şu ýakymly pursatlarda öz ýürek buýsanjyňyzy hem paýlaşdyňyz. Dogrudan hem milli gymmatlyklarymy, gadymdan gelýän mirasymyzy bir ýaşlara wagt etmekde uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarymyza aýtýarys. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, el ýurt bähwitli alyp barýan işleri mudam rawaşlyklara beslensin. Ne Gülnaz malum dogrudan bizemse geljekde de alyp barýan işleňizde üstünlükleri, rowaşyklar arzu edýär. Talip ýaşlar ilim bilim bermekde alyp barýan işiňizde üstünlükler, rowaşyklar ýaran bolsun. Mähruan iýleşler gadyrly sportda jan koýarlary elbetde ýurdumyzda ýaşlar hakyna ören ullokan alad edilýär. Elbette ýaşlar hakynda da ullokan alad edip gahrman arkadagymyz, arkadaly gahrman serdarymyz bize ýygyderli öz jogor paýkatlaryndan çykan ajaýyp kitaplaryny halkymyza sowgat berýärler. Elbette şol ajaýyp kitaplar bolsa Jemgyýet öwrenşik ilimler kafedrasynyň muallimleri tarapyndan hem
dürýaly aýalyp ne olar talip ýaşlamada ýygyderli maglumatlar ýetirliýär. Hem şol ne atalyk kitaplar boýunça ýürüýtene okuw sapaklaryna da açyk sapaklaryň gornalmagy galy berse ne şol açyk sapaklaryna bir taliplaryň tejribesiniň hasam artmagy, olaryň bilýän zatlarynyň hasam artmagyna da ullakan ýardam edýär. Täze gahrman arkadamyň gahrman terdarymyň kitaplaryna, ýurdumyň taryhy hakynda, ýurdumyzda amala aşyrylýan beýik özgertmeler hakynda da ören gyzykly maglumatlar bilen yakynan tanışmak bolýar. Elbetde ýaş maglumatlaryň halal ekmek çekmek üçin şuň kun döwletimiz tarapyndan emme şertler, mümkinçilikler döredilip berilýär. Bizim şeýle maglumatlaryň bir hem şuňky gepleşiginde gatnaşan Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň maglumy Güljemal Ataýba ne dogrudan ne şol milli mirasymyzy ösürmekligi de ýygyderli üns berilýär. Ýaşlaryň arasynda geçen sapaklaryňda da şu milli mirasymyzyň aýratyny ahal teke bedöwlemede berilýän ünslememne ahal teke atçylygyny bir ilmi taýdan ösürmekde, ony kanun taýdan hasam berkitmekde de işler alınıp barýan. Şu babatda da sizem öz tejribeňizi talip ýaşlarymyz bilen paýlaşan, şu alyp barýan işleriniz bilen iýleşlenmeli tanış etseňiz. Cemiyet öwrenşik kafedramyzda hem bir näçe dersler boýunça taliplere sapaklar berilýär. Şol sapaklaryň netijesinde hem taliplere ýurdumyzda bolup geçen ähli täzelikleri ýa-da bir näçe täze kabul edilen kanunlary öwretmek bilen geçilýär. Men özüm okudýan dersimde Beden Terbiýe we Sportuň hukuk esaslary dersinden bir näçe sporta değişlik kanunlary öwredýär. Sonra Türkmenistanyň kanunçylygy dersinden Türkmenistanyň içinde hereket edýän kanunlary taliplere sapaklarda giňişlerini öwredip geçýär. Talipler bilen şol sapaklary geçemizde kanunlaryň aýratynlyklary barada bir näçe derslerde sinde durup geçýär. Ýurdumyzyň sport ulgamyna hem atçylygy, atly sporty ösürmekle ulun berilýär. Ýani şol biziň öz okudýan dersimizde hem atçylyk we atly sport hakynda Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilmegi Babat institutumyzyň Cemiyet öwrenşik kafedrasynyň professor muallimler tarapyndan sapaklaryň berilmegi, atly sportyň ösürmeginiň kanunçylyk ähmiýetini ýene bir gezek aýdyň görkezýär. Ýurdumyzda medeniýetimizi ösürmek, mirasymyzy gorap saklamak, wagt etmek boýunça biziň Cemiyet öwrenşik kafedramyzda hem giňerimli işler alınıp barylýar. Muňa mysal edip biziň kafedramyzyň professor muallimleri ýurdumyzda geçirilýän dürli halkara ilmi maslahatlary işen gatnaşýarlar. Institutumyzyň talipleriniň hem ilmi makalalary bilen çykyş etmeklerine uly ýardam berýärler. Mundan başga da kafedranyň muallimleriniň ýol başçylygyna institutumyzyň talipleri dürli döwlet we halkara derejesinde geçirilýän ders bäsleşiklerine gatnaşyp baýrakly ornlara munasip bolýarlar. Talipler bilen hem guramaçylyk işleri ýygyderli alınıp barylýar. Paýtagtymyzda ýerleşýän dürli teatrlara, muzeýlere gezelençler gurnalýar. Bu bolsa beden terbiýe we sport bilen meşgullanýan talip türünden biziň ýurdumyzyň ykdysadyýetine, medeniýetine, siýasatyna doğal aň ýetirip düşünmekliklerine ýardam berýär. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan Bedowatly Atmuradyň mekan ýylyna ýurdumyzyň garaşsyzlygyny we öz ýurtýarlygyny hassa şöhratlandyrmak, garaşsyzlyk ýyllaryna siýasatda, ykdysadyýetde, medeniýetde ýetilen belent sepetler halkymyzyň bagtyýar durmuşyny üçin etmekde.
gazanylan üstünlikleri bedew wady bilen ösüşleriň belentliklerine tarap ynamly, gadamyrýan berkarar watanymyzyň dünýäni hayran galyrjy galkynçlaryny hem-de ähli urlarda gazanylan beýik keňişlerini dabaralandyrmak, diňe bir türkmen halkyndan eýsen bütün adamzadyň wakasyna ýetip bolmajak gymmatlygy bolan ahal-teke bedewleriniň şöhratyny artdyrmak, ýaş nesili garaşsyz baky tarap Türkmenistany milli mirasymyza çäksiz buýsanç, söýgü, hormat ruhuny terbiýelemek, bedew watly beýik ösüşleriň taryhy, öwürtmeleriň ähmiýetini halka ýetirmek biziň öňümizde uly wezipe bolup durýar. Fursatdan peýdalanyp bize şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunymyzy aýdýarys. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Oğlum bizim size gelecekte alp arayan işlerinde üstünlükleri, rovaşlıklar, tüysürüğümüzden ardu ediyat talip yaşları, alım bilim vermekte alp arayan işlerinde şoğulluklar, üstünlükleri yaran olsun. Mehruan ileşer kadarlı sport çağın koyurları, elbette biz şonku gepleşimiz Türkmen Döwlet Beden Terör Sport Institutunyň döwre we ýazygy togundan ýazyk etdik. Ne bu ýerde ýokary kömeklemede gerek edýän 13 kafedranyň biri bolan Jemgyýet öwrenç ilmleri kafedranyň alp arayan iş hakynda gyzykly maglumatlary ýetirdi. Ne bolsa gepleşimiziň şu ajaýyp ýakymly portodyny ne bolsa ýaňy Türkmen Döwlet Beden Terör Sport Institutunyň talip ýaşlary ýokary kömeklemediň Jemgyýet öwrenç ilmleri kafedrasynyň maglumatlary bilen bilelikde Türkmen halysynyň milli muzeýine gedelenişde bolurlar, hem de şol gedelenişiň dowamyna halkymyzyň milli gymmatly bolan Türkmen halysynyň aýratynlyklary, Türkmen halysynyň çetelişi hem de gadymy Türkmen halylary bilen ýakyndan tanyş bolurlar. Şol gedelenişiň dowamyna bolup biziň dörüjülük toparmyz hem ýürüýte söhbetli görnüşleri, şekilli görnüşleri taýýarladylar. Şol ajaýyp şekilli görnüşleri, söhbetli görnüşleri gepleşimiziň şu portalyny siziň dikkatiňize ýetirýär. Men Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň Sport fakultetiniň 4-nji ýyl talebi aşyrylyjy we Sahip Jamal. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe gahrman arkadagly gahrman terdarymyzyň saýasyna ýurdumyza mirasa sarpa goýulýar. Inhabidiň gadymy ata-babalarymyzdan, ene-mamalarymyzdan, şonky gullarymyza çelli gelip ýeten türkmen hallar hem bu günü giňden ýaýwanlandyryp täzeçe öwüşgün bilen ýurdumyza gadymy ene-mamalarymyzdan, ata-babalarymyzdan gelýän mirasymyzy ýaşlara wagt etmek we täzeçe öwüşgün bermek babatyna giňgerimli işler alınıp barýar. Inha şuň hem Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň talipleri şeýle-de professor muallimler bilen bilelikde haly muzeýinde ýurdumyzyň birnäçe döwürlerine degişli bolan hallara sinetmäne geldik. Ýurdumyzda birnäçe ýyllardan bäri biziň gymmatlyklarymy hasaplanýan türkmen hallarynyň birnäçe görnüşleri şeýle-de olaryň birnäçe göýleriniň görnüşleri bilen tanyş boldyk. Inha biziň sport ulgamyz bilen göskeni baglanşykly bolan ýurdumyzda 2017-nji ýylda geçirilen ýapyk binalarda we savaş turgaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny münasibetli bagşlanyp dokalan halymyz şu muzeýde öz ornuny tapyp ýaşlarymyzdan nuska bolup durýar. Ine şu Aziýada halysyna dikligine sananymyzda 17 sany göl ýerleşdirilen, ýagny ol bolsa 2017-nji ýylda geçirilendigini aňladyp şeýle-de sportyň 21 görnüşi dikligine suratlandyrylan. Men hem şu pursatdan peýdalanyp okumany öwrenmäge, şu milli gymmatlyklarymy giňden öwrenmäne ýol açyp beren gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň jallarynyň sag başlarynyň dek el ýurt bähwetli alyp barýan döwlet siýasatynyň mundan meýläkde rowaşlyklara beslenmegini tüýsüregimden arzu etýän.
Mehruani ileşlerine yankı pursatlardan hem görüşme diýalyny malumlamadyn hem belleşýäli jemgyýet öwrençiler kafedra tarapyndan şeýle gedelençler her hepdäniň dowamyny ýokary derejede geçirilip durulýar. Bu bolsa talip ýaşlaryň medeniýetli dynç almagyna galy bersede talip ýaşlarymyzyň bir başarnyklarynyň hasam artmagyna, olaryň milli medeni mirasymyzdan habarly bolmaklaryna hem ýakynan ýardym edýänligini buýtan şölen hem belläp geçmeli. Ine bizim şu ajaýyp şu ýakymly pursatdan peýdalanyp bide bagty eşretli zamanan peşeş beren gahrman arkadaly gahrman terdarmyza dördüp berýän ägirt uly mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadaly gahrman terdarmyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Ýyly ýurtbäkbetli işlerine elmadama üstünlikleri rowaşlar ýaran bolsun. Ýokary kömekdemiziň talip turganlaryna, talip ýaşlanmada bolsa halkara ýarşlaryna bizdiň medallary hemde üstünlikleri arzu edýär. Häzirlikçe bolsa hoş wagtyňyz. Sport haberlerinin şu sanına. Sportun durlu görünüşleri boyunca geçirilen yarışlar şeýlede anlyp barýan türgünleşikler.
Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman terdarymyzyň beden terbiýe we ýokary netijeli sporda aýratyn ünit bermeginden ruhlanýan ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talip ýaşlary, diýarymyzyň ähli künjegine giňden alynıp barlaýan çäreleri we sport ýarışlaryna ýokary işçilikde gatnaşýarlar, özleriniň erjelliklerini görkezýärler. Goloyda paýdagtymyzdaky Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutyna sportyň durly görnüşdäki ýarışlaryna giň germi berildi. Mälim bolşýaly gahrman arkadagymyz, arkadaly gahrman terdarymyz beden terbiýeniň sportyň ösende öwrüp binýadyny döretmek hemde kämilleşdirmek hakynda uly tagallalar edýärler. Munyň özü jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýörelgelerini ornaşdyrmak bilen bir hatarda halkara derejeli ussat türgenleri taýýarlamaga, ýurdumyzda köpçülikli sportyň ösýän we awraýly halkara sport ýarışlarynyň geçirilýän merkezini öwürmäge, beden terbiýeni we sporty giňden wagt etmäge hemde ösdürmäge uly ýardam edýär. Talip ýaşlaryň özleriniň boş wagtlary sport ýarışlaryna gatnaşyp, saglyklaryny berkitmekleri, olaryň sagdyn durmuş ýörelgelerini eýerip, gahrman arkadagymyz, arkadaly gahrman terdarymyz tarapyndan sport ulgamyny ösdürmek ugruna alınıp barlayan işleri özleriniň goşantylaryny, goşýanlyklaryny görkezýär. Talipleriň saglyklaryny berkitmäge mümkinçilik beren bäýatlaşyklar boýdan maşa eýtilmez joşgyny, şatlyk şowkuny betleni. Sportyň durly görnüşleri boýunça geçirilen bu bäýatlaşyklar talipleriň medeniýetli diýinjanmaklaryna, olaryň dostlugyny berkitmekde uly ähmiýetlidir. Onu talip türgenler özleriniň başarnyklaryny görkezdiler. Şeýlelikde geçirilen bu sport ýarışlary talip türgenleriň arasyndan edwer türgenleri ýüze çykardy. Şeýle sport ýarışlary bu institutda ýygy giderli talip ýaşlaryň arasyna alınıp barylýar. Insan taglygyny berkitmekde köpçüliklen beden terbiýeniň we sportyň ähmiýeti ören uludur. Şu nukdaý nazardan ogur alyp ýurdumyzda beden terbiýeni we sporty ösdürmäge döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýär. Paýtagtymyzdaky Olimpiýa Orta Sport Mekdebine sportyň judo görnüşi boýunça Olimp Orta Sport Mekdebiniň birinjiligini almak ugruna ýarış geçirildi. Oňa ussat türgenlerimiz gatnaşdylar we özleriniň başarnyklaryny görkezdiler. Geçirilen bu ýarış sportyň bu gur boýunça netijeleriň barha ýokarlanýanyny hem aýdyn görkezdi. Ýarışyň esasy maksady ýaşlaryň beden we ruhy taýdan sagdanlyklaryny gazanmak, türgenler ata watana söýgi, ene toprağa hormat goýmak ýaly duýgulary güýçlendirmek, ýaşlaryň arasyna sporty höwes artdyrmak, türgenleriň sport ussatlyklaryny ösdürmek we daşary ýurt ýarışlaryna taýýarlamak hemde saýlamak bolup durýar. Gydykly geçen bu ýaş sport türgenlerimiň öz derejelerini kesitlemäge hem mümkinçilik berdi. Ýaş türgenler sportyň bu görnüşinden neneňni çyk baş çykaryp bilýänliklaryny hem görkezdiler. Bu ýarış gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman terdarymyzyň tutuş ýurdumyzda ýaýbanlanan sport işleriniň oňy netijelerini berýänliginiň ýene bir şaýady boldy. Çünki bäýatlaşyga gatnaşýan ýaş türgenleriň her biri ýeňşe ýetmek, garşydaşyndan üstün çykmak üçin dörli emellerdir tilsimler ulanýarlar. Olaryň şol tilsimleri ulanmaklary hemde garşydaşlaryň şol tilsime garşylykly emelleri ulanmagy türgenleriň kämillik ýollarynyň üstünlikli geçýänliklerini hem açyk aýdyn görkezýär. Ýaş türgenlerimiz bugünkü günne gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman terdarymyzyň sporty ýaýbanlandyrmagy, sport bilen meşgullanmagy giň mümkinçilikler döretmek netijesinde kämilleşmek bilen uly ýarışlarda baýrakly orunlara eýe bolup ýeňiş gazanmaklaryna sebäp bolýarlar we türkmeniň ýaşyl tuğuny belinde parladýarlar.
Öz sağlığınızda ünsüz olun. Sağdan durmuş yörelgesini alıp barın. Her ayın dowamında sağlığınızda diňe peýda berjek hereketleri edin. Öz-özüňize şu sowaller berin. Siz ir seher bilen oýanýarsyňyzmy? Siz ir bilen bir bolur arasagy suwuny içýärsiňizmi? Siz irki maşyklary yerine ýetirýärsiňizmi? Ertirlik naharlaryny edinýärsiňizmi? Önümçilik maşyklaryny yerine ýetirýärsiňizmi? Akşamlyk naharyňyz gowurly, ýagly, duzly tagamlar bolmazlygyny çalışýarsyňyzmy? Günüň dowamynda 5-6 sany gök önümdir miweleri kabul edýärsiňizmi? İmit bilen kabul edilýän nahar duzunyň günüň dowamynda 3-5 gramdan artyk bolmazlygyny berjaý edýärsiňizmi? Kan basyşyňyzy gözümçilikde saklaýarsyňyzmi? Kanyň düzümindäki glukozany barladyp durýarsyňyzmi? Agramyňyzy ölçedýärsiňizmi? Günüň dowamynda 30 minut fiziki işçiň ýagdaýda bolmaga çemeleşýärsiňizmi? Piýada ýöreýärsiňizmi? Günüň dowamynda durmuşyňyzyň ýakymly pursatlaryny ýatlap, ýürekden ýylgyrýarsyňyzmi? Yaramaz endiklerden, temmäki önümlerinden daşda durýarsyňyzmi? Ýol hereketiniň howpsuzlygyny berjaý edýärsiňizmi? Elleriňizi arasy ýagdaýda saklaýarsyňyzmi? Dürli ýagdaýlarda öz duýgularyňyzy erketmegi başarýarsyňyzmi? Günüň dowamynda milli saz gurallarynyň ajaýyp uwazlaryny dinläp, dinjalýarsyňyzmi? Her gün qadaly 8-10 sagatlyk ukyny alýarsyňyzmi? Günüň dowamynda beden üçin zerur bolan 1,5-2 litr arasagy suwuny içýärsiňizmi? Siz şu aňlatmany ulanyň we özüňiziň boýuňyza laýyklykda bolmaly agramyňyzy anyklaň. Eger siziň boýuňyz 165 cm bolsa, onu çen bilen agramyňyzyň kadasy 65 kilogramdyr. Eger siziň häzirki 165 cm boýuňyzdaky agramyňyz 78 kilogram bolsa, onu siz sagdyn imitlenmek tertip düzgünine laýyklykda agramyňyzyň kadaly derejesine gelmegine girişmelisiňiz. Bu sowallara jogap berin we netije çykaryň. Bir aýdan soň bolsa, öz duýgularyňyzy dinläň. Elbetde, bu hereketler size yaranır. Onu şu tertipde dowam edin. Şu tertip düzgün ören aňsat. Ýöne biz adaty durmuşymyzda bulary unutýarys. Şu tertibi her aýda meýilleşdiriň we aýyň ahyrynda öz beden duýgularyňyzy üns bermek arkaly her aýyň başyndaky we ahyryndaky beden duýgularyňyzy ünsli bolup, saglygyňyza baha beriň. Sagdyn durmuş ýörelgesine eýeriň, uzak we sagdyn ýaşaň. Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler, edi vatandaşlar. Berkarar döwletiň täze ýa galkynçy döwrüniň garaşsyz waky bir tarap Türkmenistan we Dow batly atmurady mekan ýylyna her bir türkmen ojagyna berk jan saglyk, agzybirlik, maşgaladançylygyny, ojagyňyz elmedama çağıl gözüniň belentden ýalman agydyp biz gepleşigimiz başlaýar. Gepleşigimiň başynda bede şeýle çyrdy zamanynda ýaşamany, okumany, saýla bilen sport görnüşinden meşgul bolmaly, döredip berýän giň şertlerdir mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyza hem de onuň peder ýoluny üstünlikde dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Alyp barýan
il wagtda ýurt häkmet işleri elmedama rowany ýollarda rowaşlyklary beslensin. Ine şeýle ajaýp arzuwlar bilen biz bugün gepleşigimizi Türkmenistanyň Bedenteri Sport baradaky döwlet komitetining Aşgabat Köpüli stadionuna ýaly etmegi makul bolduk. Gepleşigimizde Türkmenistanyň Bedenteri Sport baradaky döwlet komitetining Olimp Orta Sport mektebi şeýle hem sport teleýärmen bilelikde taýýarlap setirlen sport üstünlüğü mendiratdy gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Hormatly dinleýijiler, edip vatandaşlar, şu günki gepleşigiň mehmana tanıştyrdym. Olimp Orta Sport mektebiň türgenleri ine meniň ýanymda Batyr Ilham, şeýle hem aňyrýanyna Daýanç Muratov Bälewan. Hormatly mehmanlar, gepleşigimize hoş bulduk. Gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman Serdan saýasynda ýurdumyzda sport bilen meşgullanmana giň şertler, mümkinçilikler dörden ýurdumyzyň ähli künjeklerine, welaýetlerде, etraplarda, hatda çetki oglarymyzda çen sport mektepleri, sport deshalary gurulyp ulanmany berýär. Bu ýerde bolsa ýaş türgenlerimiz ýaşlygyndan sport we meşgullanýan sagdyn bedeni, sagdyn ruhly ýaşlaryň kemale gelmegine öz oňy täsirini ýetirýär. Gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman Serdanyň saýasynda ýurdumyzda Aşgabat şäherine, arkadaly şäherimizde, şeýle hem welaýetlerimizde, hatda çetki oglarymyzda, etraplarymyzda çen sport mektepleri, sport deshalary gurulyp ulanmany berýär. Bu bolsa näme? Ýaşlarymyzyň sport bilen meşgullanmana, giň şertler, mümkinçilikler dördüren aýdyň suwutnamasy bolýar hemde sport we meşgullansa ýaşlaryň sagdyn bedeni, sagdyn ruhly ýaşlar ýetişmegine öz oňy täsirini ýetirýär. Ilham, sözüň wagty ilkinji size berdik, ýeňil atletika sportynyň görnüşi hakynda gelip çykyşy we bir näçe görnüşleri bar, şolar dogrusyna bir iýil işlemler bar, giň işleýän görüňler aýdyňyz. Sağ olun. Ýeňil atletika sporty bolýany biziň eýamyzdan öňki 776-njy ýyllarda döredi. Bu ýeňil atletika sporty bol esasy birinji bölümi, ýagny 192 metr aglamak bölüminde Gresiýada emere gelip çykýar. Bu ýeňil atletika sporty soň-soňlar bökmek, wyňmak, uzak aralar, ýakyn aralar, marafon ýaly bir näçe ýaşlar geçirilip urýar. Bu ýeňil atletika sporty ýagny bol diňe fiziki aglaw taýdan bolman, bol sport ýagny ruhy taýdan ören baýlaşdyrýar. Bu ýeňil atletika sporty ýagny ýaş, ýakyn araglaýjylar, uzak araglaýjylar, ýekadawan, ýagny diýsek we mundan daşar uzunlugyna bökmek we barýer algamak ýaly bir näçe algawlar, bölümler bar. Ýagny sportyň ýeňil atletika görnüşinde beýleki sportlarda dünýä çempionatlary geçirilýär ýaly bu ugurda da hem her 2 ýylda dünýä çempionatlary geçirilip, ýaşlar geçirilip durýar. Ilham ören ýerlik welläkesiň ýeňil atletika sporty gadymy sport görnüşleriň biri bolup, sportyň olimpiya görnüşi bolup durýar. Ilham özüň ýeňil atletika görnüşi bilen näçe ýyllar meşgullanýan we ýeňil atletikaň haýsy görnüşi bilen meşgullanýan? Şol hakynda ýylleşdirmeli görüňler aýtsaňyz. Ýagny men ýeňil atletika sporty boýunça 4 ýyl bäri meşgullanyp gelýän we aýratyna men esasan 60 metr aralyk, 100 metr aralyk algawlarda çykyş etýän. Gysgalyk algawlarda gatnaşan ýaşlaryň ýetaly gysgalyk gatnaşýanda. Indi şu gatnaşan ýaşlaryň dogrusyna bir ýylleşdirmeli haýsy ýaşlara Türkmenistan şeýle gatnaşandygyna, orta mektep bagyrynda geçirilýän ýaşlar gatnaşanyň şolar dogrusyna we gazanyň üstünlikleri dogrusyna görüňler aýtsaň. Yani 2022-nji ýylda Türkmenistanyň çempionatynda 100 metr aralyk algawlarda men 2-nji orny eýeledim we mundan daşary 4x 100 metr estafeta Aşgabat topory bilen 1-nji orny eýeledim we ondan aşağı 2025-nji ýylda öz internatlaryň olimp sport mektepleriň arasynda 1-nji ornlara munasip boldy. Ilham türgünüşkün dogrusyna hakynda bir söhbet etsek, günüň dowamyny näçe türgünüşýän, hepden dowamyny näçe türgünüşki işler alyp barýaňyz we türgünüşküni niýe alyp barýaňyz şolar dogrusyna bir ýylleşdirmeden görüňler aýtsaňyz. Biz türgünleşmede Aşgabat Köpüli stadion alyp barýar we ýagny biziň tälimçimiz Geldi Rejepow. Bol ussat tälimçi bolup, ýagny bize ýeňil atletikanyň inçe sırlaryny, ýagny ýaşlarda üstünlikleri almamyzy uly tepkimden öwretýär. Biz ýagny hepde 6 türgünüşk geçýär we her gün 2 wagtyna türgünüşkde geçirýär. Ilham elbetde türgünüşküňiz ýa belleşiňiz ýaly Aşgabat Köpüli stadion alyp barýan ediňiz we bu ýerde hakykatdan hem diňe bir sportyň ýeňil atletika görnüşlerine bir näçe sport görnüşleri bilen meşgullanmana giň şertler, mümkinçilikler döredilenler. Öde mesal aýratyn belläsiň bilýän zat, ne howaň islenlik şertlerini ýagny ýagny günlerde ýöreýär, manejde türgünüşk geçmek üçin emine giň şertler, mümkinçilikler dörediler. Heýle howanyň Gowat açyk boşlary Tomuz aýlaryna bolsa ýöreýär, stadionyň merkez meýdançygyna ýöreýär. Dünýä ýollaryna laýyk gelen ýeňil atletika ýoldaşlyklaryna türgünleşmek üçin hem de ýaşlary geçirmek üçin giň şertler, mümkinçilikler dördüler. Ene biz bilýär, Aşgabat Köpüli stadionynda Aşgabat şäheriniň birinjiligi, Türkmenistanyň birinjiligi, Türkmenistanyň çempionaty
Türkmenistan'ın kubu ýaly ýaşlar hem ilgidel geçirýär. Mundan başga da hem de mektep okuwçylaryň arasynda geçirilen Spartakiada ýaşlar şeýle hem ýokary okuw mekdeplerinde geçirilen universiýada ýaşlar hem ýylla ilgiderli Aşgabat Köpügül stadionunda geçirilýär. Elbetde bu bolsa Aşgabat Köpügül stadionunyň alyp baran işleriň ýerine düşýändigini aýdyň suwutnamasy bolýar. Ýeňi atletika sportyň ılgaw piýada sport ýörüşi, böküş we durly aralyklary ýygyma köp görnüşli ýarşlar, şasseda ılgaw hem de cross päsgelçiliklerden ılgaw ýaly görnüşleri özüne jemleýär. Ol sportyň olimpiýa maşgalatyna degişli we has köpçülikliň görnüşdür. Ýeňi atletika boýunça maşglar beden we fizik taýdan taplamak maksady bilen has gadymy döwürlerde de ýerine ýetirilipdir. Ýeňi atletikanyň taryhy biziň ýaramyzyň 776-njy ýylda gadymy Gresiýada geçirilen olimpiýa oýunlarynyň ılgaw ýaşlaryndan göz başalýar. Şeýle de sportyň bu görnüşi ilkinji dören ojagy Gresiýa hasaplanýar. Arheologlar tarapyndan ýüze çykarylan kuboklar, medallar we ýazgyly teňgeler muňa şaýatlyk edýär. Bulardan başga hem suwutnamany şol tapyndylaryň ýüzünde ýerleşdirilen ýeňi atletika bilen baglanşykly şekiller görmek bolýar. Ilgamak boýunça bäsleşik ilkinji gezek Angliýada geçirilýär. Şonuň üçin hem häzirki zaman ýeňi atletikasynyň kemale gelmegi Angliýa bilen baglanşyklylar. Ýeňi atletika boýunça ilkinji federasiýanyň döredilen ýurdy Angliýadyr. Iň sport görnüşleriň bir hasaplanýan ýeňi atletikanyň düzümine ýöremek, ylgamak, uzunlygyna we ýokarlygyna bökmek, disk, ýeke dawan naýryň makýaly